Akybetu lil muttakin. Essalatu vesselamu ala eşrefil enbiýai vel murselin vel evliýai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. El cemaatul muslimin el hazirin el gaibin ecmain ve ma'hum ve ihfirna minhum ve ihfirna ma'ahum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm eziz, hormatly, gadyrly musulman doganlar, eziz Allahyň myhmanlary, Hormatly hajy agalar, daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny köpräk adam bilen okaly, ulurak sogap alaly diýen umytda, niýetde gelipdiris. Her bir eden ädimimize Allatagala uly derejelerini ata edip, beýleki ädimlerimiz bilen günälerimizi bagyşlagaý. Günahlarymyzy bagyşlap, jennetine girizip, didaryny görkezip, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem baýdakynyň teýinde durmak hemmemize nesip etsin. Ha. Öňçe Allah Taala hem sana ondan galyberse Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme durud salavat bolsun. Prezidentimizden ulu sag bolsunlar bolgaý. Muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklyklarymyza sebepçi bolupdy. Allaga şükür, Allaga şükür. Näme diýseňiz diýiň, muň ýaly döwlet ýok. Näme diýseňiz diýiň, muň ýaly döwlet ýok. Allaga şükür hemme taraplaýyn. Hä? Parahatçylygymyz bar, Allaga şükür. Ýejek içjekimiz bol. Dört paslymyz bar. Gyşyň güni gawuny saýlap iýes. Hä? Hä? Başga bir ýurtlar oňararmy o zady? Gawun diýseň bar, üzüm näme diýseň bar-aý. Näme, iş kylyp nämeni sanamaly? Gepiň gysgasy, şükürimiz uly, uly, uly şükür köp. Allaga şükür. Parahatçylyk saklap oturmagam uly zat ahyr. Bir maşgalaňy başgaryp bilmeýäň, maşgalaň. Ogluňa, gyzyňa aýtdanyňy etdirmeklik hem uly zat. Uly ýurdy başgarmak, şoň üçin prezidentimizem jany sag bolsun, belent başy aman bolsun. Köp ýyllar prezident bolup, hawa, ýurdumyzam baýraky köp döwletleriň üstünde pasyrdap dursun. Hop, bismillahirrahmanirrahim. Ine Sapar aýymyzam gutaryp gelýär, hä? Hawa, gutaryp gelýär sapar aýymyzam. Indikisinem sagama ýetirgeý Allah. Allah sagama ýetirgeý. Käbir öňki ýaşulular, äzim ýaly ýaşulular gitdi köpüsi. Öňki ýaşulular sapar aýyndan gorkýardy. Şondan bir sagama geçip alsam diýip, şondan bir geçip alsam indiki ýyla çenli arkaýyn men diýip-de, pahyrlar sapar aýyndan gorkýardy. Şu saparda gidäýmesem men diýip-de. Ha. Ylaýym hemmemizi başymyz dik bolsun hemmemizi bela beterinden Allaň özi goragaý göterip bilmeýän synaglarymyzy Allah bize bermesin. Göterip bilmeýän zatlarymyzy bermegey, berenini göterip bilgeýimiz. Synagyndan geçip sylagyna ýetmek hemmemize nesip etgeý. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Geçen sapar Falaky okajak diýip Aýdypdyk, Falak surasyny okaly ýa Ibrahim surasyny okaýalymy? Ibrahim surasyny birinji okaly. Hop, Ibrahim surasyndan 40-njy aýat. Gowuja diňleň, belki men düşürip galan ýerlerim boluşy mümkin, düşündirip bilmän galan ýerişim boluşy mümkin. Eşidip oturan adam başgaça bolýar. Eşidip oturan adam. Telewizorda näme, şu togy hakda diýim, näme soragly bolýar. Telewizorda. Bärden bilip oturýan arka sowatly adam o. Bilmän gynanyp gysynyp oturýar. E, sen bilip oturyň bärde. Eý, neme ahyr diýip. Eşitip, eşitip oturan adam aňsat. Hı? Belkim düşündirip bilmän galan ýerlerim düşündirip gapdandagy düşündirip goýberip, ha? Bismillahirrahmanirrahim. Arapçasyny okap oturmaýyn, wagtyňyzy almaýyn diýip, arapçasyny ýöne bilmeli eken. Bu terjimesini eşidenden soň, oho, diňe şuny ýatlaýmaly eken o diýeňiz äz. Be, diňe şuny ýatlaýmaly eken diýip, he. Allah Taala dilegi öwretse, teýinde bu başga zat bar ahyr. Allah öwretdi dur ahyr. Hawa, näme diýsem ka? Näme diýeli o? Tri w odnom, çetiri w odnom diýen zatlar barmy? Ha? Bir zatda içinde 3-4 zat bar da. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi jalni mukime salati diýip gelýär. Nemede arapçasyny okap oturmaýyn. Ey Allah'ım meni gara dilege gara. Allah'ın özü öğretdi. Ey Allah'ım meni namazımı dolu okap. We ony dik tutarlardan et. Men namazymy doly okap, namazym doly bolsun, namazymy, ýagny namazymy dik tutarlardan et. Men namazymam dik dursun. Ha, näme diýip. Meni namazymam dikine dursun. Ondan çykdy, käbir adamlaryň ýatýan namazam bar eken. Namazy ýatýan eken. Käbir adamlaryňky eňilip, beýdip bükri pahyr käbirleriňki otyr namazy oturybam bilmeýär, ýan başlaşap namazy. Many çykdymy? Namazy dik duranok. Teýinde bir zat bar ýöne, ha? Manysyn ýetdimi manysy, bardymy? Namazym dik dursun meni. Namazy dik duranlardan et. Teýinde köp manysy bar. Meselem, meselem, käbir adam namazyň kadalaryny biler. Namazy gowy okaram. Ýöne şu okap ýören namazyna özi laýyk däl. Estagfirullah. Çetden bir adam şoňa garap, ýenem namaz okap ýöreý. Ýene adamlary aldap, ýene geçen sapar meni aldap gitdi diýip. Hä? Ýene başga-başga zatlary etip ýör, kişiň hakyny iýip ýör. Ýene namaz okaýan diýer-eý bu, toba. Birinden bir zat aljak bolsa şu deň ýary bagasyna urşup, eý men namaz okaýan, nätdiň-eý muny diýip. Hawa. Özi deň ýary bagasyna urşup alyp dur ýaňkynda. Eý, pahyr içini döküp dur aňry. Alan bagam şu ahyr. Nätdiň-eý muny sen, neme edibereýin-aý diýip urup alan ýaly alyp. Namazy doly, ýöne sypaty dogry gelenok. Many çykdymy? Eý Allam, meni namazymy doly okap we ony dik tutanlardan et we meniň zürriýatlaryma-da şony nesip eýle. Diňe özümiznki däl, yzymdan geljek zürriýatlarymam şeýt diýip dur. Perwerdigärimiz meniň dogalarymy kabul eýle diýip, kyrkynjy aýat gutarýar. Öz şu jagaýz eken. Dym bolmasa şu kyrky ýatlap goýaýmaly eken. Dym bolmasa. Gerek ekenmi? Kyn zat däl-ä. Bir aýda ýatlaly, aý bir ýylda ýatlaly ýöne gerek zat eken. Çagalarymyzam öwretip gideli bu zady. Allah özi bir dogany öwretse, ýaňy aýtdym ha, tri w odnom, çetiri w odnom, näme, teýinde zat köp, teýinde zat köp. Belki käbir adamlar üçin, baý ýatlaýasla o diýen adamlar üçin easy. 41. Ýöne 40-y ýatlasagam ýeter şu bize-de. Ýöne 41 hem goşup goýaýaly käbir, ha? Eý, Rabbimiz! Her kimiň hasap bermeli gününde, her kimiň hasap bermeli gününde. Hemme adam hasap bermeli ahyr. Hä? Käbir adamlar bolar, Ylaýym oň ýaly adamlardan hem etsin bizi. Hasap-hesipsiz göne jennete girip gidýän adamlar hem bar. Ýöne oň ýaly adamlar kem-de. Her kimiň hasap bermeli gününde meniň We ata-enemiň we ähli mömin musulmanlaryň günalaryny bagyşla. Ýalka. Kyýamat gününde hor etme. Eý, Perwerdigärimiz! Her kimi Allanyň öňünde barmaly güni bar. Meniň, ata-enemiň, ähli mömin musulmanlaryň günalaryny geçire gör. Kyýamat güni hor-zar bolanlardan eýleme. Be. Gowy aýtdy ýöne. Oo. Men düşündirme, düşündirip bilmedik bolsam ýöne. Hawa. Ýöne gowy aýtdy. Düşünmeseňizem käwagt käwagt be diýip goýberiň dym bolsa. Be ýaman aýtdy diýip, ha. Düşünmeseňizem bir be diýip. Hawa. Diňe eşidip oturyp, ha. Hop. Falak surasyna. Hop. Ha, nemen? Ertir bayram ahyr ha? Bayramymyz bilen gutlaýan. Hop, bayramymyz bilen milli bayramçylygymyz. Köp bayramlara ýetirsin. Milli bayramçylygymyz. Hop. Muň ýaly döwlet özi üçjesi barmy? Üçjesi bar. Ýer ýüzünde üçjesi bar. Şonuň içinde bizem bar eý. Ha, sag boluň. Ha. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Falak surası. Surasyny alyp goýalım. Hop, Falak surasy. Falak surasy hem ýa dileg suralaryndan Penalama diýen iki sura bar eken. Penalama diýen iki sura bar eken. Hawa, Muawwizeteyn diýen ekenler arapçasyna. Penalama diýen iki sura bar eken, şonuň birinjisi. Falak. Men ýenem aýdýan. Hawa. Gowy diňleň, gowuja diňleň. Teýinde men aýtmadyk manylaramam çykyp gitsin. Men aýtmadyk ma, beh, şu ýerini aýtman gitdi ýöne şu ýerem ba diýip. Hä? Aýtmadyk manylaramam çykyp gitsin. Falak. Daň atmak. Bir manysy. Şapak. Bir manysy. Gyzdyryp ýagtylamak. Gyzdyryp ýagtyltmak manysy. Hudaý saklasyn, dagytmak. Dagytmak, dargatmak, ditmelemek, ditmek ýüňe degişli eken bärisi. Ýüňi dit, hä? Ýaryk, jaýryk, dabana taýak urup jezalandyrmak, Diýen manylar bar eken. Ana indi düşüniberin indi bu falak näme diýjek, nämeler aýtjak? Hä? O, be, nämeler aýtjak? Daň. Daň atmak, şapak gyzdyryp ýagtylamak, dagytmak, dargatmak. Dargap gitmäýin o menem eý Huda. Ýa bolmasa, hä? Başyňa gelen belalary dagatyp goýberýär. Hä? Başyňa gelen belalary diýtläp, hä? Ýüň başyňa bela geldimi, ýüň ýüňi ýüten ýaly edip, hä? Daňyň atmagy bilen garaňkylyk parçalanyp gider. Bu suraň öňündäki zatlar indi bu. Daňyň atmagy bilen garaňkylyk parçalanyp gider, daň olary ownuk parçalara bölüp taşlar. Hı? Düşündikmi? Daň atmak bilen garaňkylygy ownuk parçalara bölüp bölüp özüne özi ýitip gidýär, şeýlemi? Hä? Bir ulakan bir parçasy aňyrda ýör garaňkyny, bärde ýör bir ulakan parçasy bar muň ýaly? Hä? Garaňkynyň ulakan parçasy bärde, o aňyrdan git barýar bir ulakan parçasy. Oň ýaly ýok ahyr, hä? Düýtip, maýdalap parçalap goýberdi. Indi başga ýerine geçip barýar indi. Ýok ýerden kemis tapýan. Ýok ýerden kemis tapýan. Muň ýaly adamlaram barmy? Ýok ýerden uruş tapdy diýen. Asfaltyň üstünde tozan tapýar. Ýok ýerden kemis tapýan, bagt köşgüni bozýan, Estagfirullah. Parahat durmuşyň aýbyny tapýan, parahat durmuş. Şonam aýbyny O, ana hak söz. Geçen sefer aýtdy, süýde siňe garasaň, ha. Bütewüligi parçalaýan, bütewüligi parçalaýan äpet bela synaglardan goranmak üçin dilek surasy. Çykdymy? Eý Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem! Içinde gamy bar, özünde bir zatdan gorkusy bar bolup, durmuşyndan zeýrenip, saňa şikaýat edenlere, derdini aýdan adamlara, indi sanap başlady. Derdi nähili derdi bolşy mümkin? Saňa düşünip otyrysmy? Pygamberimiz ýanyna gelip, derdini şoňa dökmese kime döksin ahyr? Içini döküpdi-da, ha? Eý Muhammet, içinde gamy bar, içinde gamy bar bolup, özünde bir zatdan gorkusy bar. Çykdymy? Durmuşyndan zeýrenip, saňa şikaýat edenlere, derdini aýdan adamlara, ýöne sanap başlady. Näsag bolsa-da, Kesellikinden derdini aýtdy meselem. Näsag bolsa-da, boýny ýogyn aýaly bolsa, aýdanyny edenok, ha? Akylsyz çagasy bar. Hudaý saklaga. Hasylsyz ýeri bar. Hasylsyz. Olam ahyr Arapda. Arapda hasylly ýer tapmak kyn. Hasylsyz ýeri bolsa-da, sabyr etsinler, sen olara aýt, Maňa şu görnüşde ýüzlensinler diýip, ha, kul diýen eken. Maňa şu görnüşde ýüzlensinler. Bismillahirrahmanirrahim. Arapçasyny özüňiz bilýäňiz. Bismillahirrahmanirrahim. Merhemetli, rehimli Allah'ın ady bilen. Daň ýagtysynyň Taňrysyndan pena isleýän. Allanyň penasyna gaçýan manysy. A'uzu bi rabbil falak. Daň ýagtysynyň. Ha? Daň ýagtysynyň. Falakyň perwerdigaryndan diýsek, ýaňky zatlar çykdy. Falakyň perwerdigaryndan diýsek, dag atyp goýberýän diýen ýada düşdümi? Falakyň perwerdigaryndan diýsek, Pena isleýän. Taňrynyň ýaradan zatlarynyň ählisiniň şerrinden, ýagny tebigatynda erbetlik bolanlaryň şerinden, tebigatynda erbetlik bolanlaryň şerinden. Goý ol adam bolsun. Bir adamyň tebigatynda bar erbetlikde pahyryňda nätsin ol? Içýany ýaly tebigatynda bar da pahyryň. O taşokar nemeden suwdan geçiripdirmi? He? Ýa-da düşen multikini gördükmi? O sen dogry gelmeýär bir nemes. Ýok, men goýdum muň ýaly zatlar bir geçip alsam bolan diýip, pahyr ahyr üstünde mündürip ýarym ýola baran wagtynda He? Çokup, zärini saçyp, Haw, gepleşipdik-a sen bilen, nätdiňem? E, nädeýin, tebigatymda bolsa diýipdir. Hä? Hudaý saklagaý. Goý ol adam bolsun, jyn bolsun, Hudaý saklagaý, Hudaý saklagaý. Haýwan bolsun, hä? Geçen sefer aýdyp bişik bolsaň, özüm myrlap ýörýär, ýöne käwagt Hudaý saklagaý. Ýa tebigat bolsun, tebigat, tebigatyň äpetlerem barmy? Tebigatyň äpetleri. Ot belasy, suw belasy, ýene näme, ýene näme. Ot belasyndan, suw belasyndan görner görmez ýeme äpetinden. Allah'ın penasyna gaçýan diýe. Üçünji aýata geçdik. Garaňky gijäniň Dünýäni garaňkylyk bilen örten wagtyndaky şerrinden pena isleýärin. Öz manysy. Garaňky gijäniň dünýäni garaňkylyk bilen örten wagtyndaky şerrinden pena isleýärin. Öz manysy. Indi aşakyndaky manylary. Gasyk diýen Gasikin diýen, min şerri gasikin iza wagapmy şeýlemidi? Gasikin diýen ýeri, gasik diýen daňyň öň ýanyndaky garaňkylyk eken. Daňyň öň ýanyndaky garaňkylyk. Daňyň öň ýanynda ýene bir bir saatdan ýagtylajak, daňyň öň ýanyndaky garaňkylyk gap-garaňky bolýan eken. Gap-garaňky bolýan eken. Olam ýenem aýtdy, ýöne biz düşünmesek ahyr. Birinjiden gasyhyn, sen biraz sabyr et diýip dur. Häzir aýdýar. Birinjiden gasyhyn, ikinjiden wakap. Wakapyň ýenem bir manysy bar eken. Aý tutulmaklygy diýenem bir manysy bar eken, maňa. Aý tutulmak diýen näçe gün bolýar, kim aýdýar? Ýa näçe sagatmy ýa? Haw. Berekella, mekdepde okapdyr, ha? Ana, aý tutulmak diýen köp bolmaýar ahyr. Aý tutulmak diýen geçe gidýär o. E, sabyr et bendem diýip dur. Birinjiden daňdan öňki garaňkylyk seňki. Daňdan öňki garaňkylyk säl säl çyda aýrylýar senden. Yzyndan wakap diýip dur. Wakapyň bir many, bir manysy gaplap almak, örtmek. Ýene bir manysy bar eken näme? Aý tutulmaklygyň manysy hem bar eken ahyr. Aý tutulyşy ýaly seňkem geçer gider, birazjyk sabyr et diýip dur. Seniň garaňkylygyň hem geçer gider. Yani içinde gowy zat aýdýar. Çünki her bir garaňkylyk, ýagny gije gündize, ýagny ýagtylyga göwrelidir. Beh. Eşidip otursaň gülkünç. Hä? Bir hili bir gelişmän gitdi. Hä? Ýöne näme diýdi? Her bir garaňkylyk içinde ýagtylyga göwrelidir. Her bir agyr iş, her bir adamyň başyna gelen külpet. Içinde nämeni saklap dur? Ýagşylyk, gowulyk, ýagtylyk, buşluk, hä? Many çykyp durmy? Göwreli. Göwreli bolsa dogmaly ahyr o. Elem Neşrahda düşündirýär. Elem Neşrah suresinde düşündirýär. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra diýip. Her bir kynlykdan soň iki aňsatlyk gelýär diýip. Ekize göwreli eken o. Şuň ýalysam bolýan eken. Gysynma, bö, bendem, gasyhyn, daňdan öňki garaňkylyk bolup dur sende. Köpümiz aýdyp dur bir zatlar, ha? Aýdyp durmy ýokmy? Ine başyna kynlyk düşen adamlar ýene bugünem haýyş etdiler dileg etme. Başyna külpeti gelen adamlaryň Allah Taala şu jumamyzyň hormatyna başyndan aýyrgaý külpetini. Kesellere şypa bersin. Dertlilere dawasyny, ýar tapyp bilmän ýörenlere ýaryny tapyp bergeý. Bir iki aýdan bäri şu zady aýdyberip, ýakynda bir öýlenip bilmän ýören öýlenipdir pahyr. Begenip aýdyp toýuny aýdyp gitdi. Ana, aýdybersek köpüň dilegi Ah. Inşallah kimiň müşgili maşakgaty bolsa Allaň özi aýyrgaý. Hawa, gynanyp ýörenleri ýagtylyga çykargaý Allah Taala. Bir orunsyz geplet duran bolsam ýaňky ýaly göwreli zat diýdim. Kitapda bar zat ýöne bu. Bir gelişsem geplerim, gelişmesem nätde bu diýmän. Ha. Şunu okuduk ha. Sowatsyzlygyň garaňkylygy bilen gaplasa. Sowatsyzlygyň garaňkylygy bilen gaplasa diýen manysy bar eken. Bulam ýaman zat. Sowatsyzlygyň garaňkylygy bilen gaplasa. Hop. Aňyrsy garaňky bolup duran bilmeýän zadyň gaplasa. Aňyrsy garaňky bolup duran zatdan gorkýar ahyr adam, ha? Mesela gije gelýär, öňünde suw barmy, palçyk barmy, gorkýar, aýak basmana gorkýar, gap-garaňky ahyr. Garaňkydan hemmäm gorkýar. Ha, 2 metrlik adam bolubersin, garaňky ahyr o. Hemmem gorky. Hop. Be izin dym. Oh. Garaňkylyk ýeri ör örtse diýip. Iza wahab dünýäni örtse diýeni ýeri. Dünýäni diýen ýene bir manysy ýeri diýen many bar. Dünýämiz ýerimiz ahyr, ha? Ýerimiz. Ýeri örtse näme-de bu? Gelse aýdaýyn, gelmese. Meselem, ýer bilen nemeň günüň arasyna girse dünýä ýer bilen nemeň arasyna neme aý tutulyp garaňky bolýar-da. Adam bilen adam bilen Allaň arasyna dünýä girse, ondanam garaňky bolýar, ha? Hm? Ay, bu aýna bilen bu aýna bilen aňyrky aýnaň tapawuty näme? Bu aýna bilen aňyrky aýnaň tapawuty. Munda aňyryk görünip dur. Aňyrkam şu aýna ahyr. Ýüzüň görýän. Ýöne biraz arkasynda kümüşi bar. Şeýlemi? Biraz arkasynda kümüşi bar. Özüni görüp, aa. Düşündikmi ýokmy? Munda aňyrsy görünip dur. Aňyrsyda arkasynda kümüşi bar. Özüni gördü. Aa, men ahyr. Hı? Garaňkylyk ýeri örtse, ýagny seniň ynanýan, daýanýan, söýenýäniň örtse. Sen daýanyp ýören, ynanyp ýören adamyň bar bir, hä? Onam örtse. Oňa aňyrdan bir gep öwretdiler, bakar. Hudaý Taala bir zady aýtsa, o teýinde manylar, hä? Aňyrdan başga bir zady gulagyna, eý, ony goýsaň, eý, o ýüzüni gülenine seretme ony, waý, waý. Diýip, hä? Ony namaz okup ýörenine seretme sen ony. Diňe adamlaryň ýanynda o soň öýe baryp gör. Hä? Hop. Söýeniniň örtse ony hem ikirjel ikirjenlendirseler, ýaýdandyrsalar, ol adamam näme? Ikirjiklenip, aý, ýaýdanyp dursa, aý, men-ä neme diýip ýördüm ony? O pahyram neme eken o? diýip başlasa. Bolýamy, bolup bilermi şuň ýaly? Hudaý saklagaý, Hudaý saklagaý. Sabyr et diýe. Daň ýakyndyr diýe. Many çykdymy? Sabyr et, daň ýakyndyr. Gasiken diýen daň öňündäki diýdimi? Dördünjisi, arapçasyny özüňiz okup alarsyňyz, düşünikli. Bu ondanam nimerak eken be. Düwünlere jadyly çüfleýänleriň şerinden pena isleýän öz manysy. Ha? Öz manysy. Düwünlere jadyly çüfleýänleriň öz manysy. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme çüflep, ha? O kesel etdiler pahyry 6 aýlap pygamber bolmasa ahyra. Ha? Şonam kesel etdiler. Indi aşakyndaky manysyna gara. Hoşamat bilen hoşamat bilen sada adamlara ýamanlyk etdirýän adamlaryň şerrinden. Hoşamat bilen sada adamlara. Bolýarmy kä oň ýaly? Hoşamat bilen Eý tüweleme sen, eý baý boý, eý sende bar o, sen sen et, diňe sen et bileň şony. Bular hem oňarmaýar ony. Bula oňarmaýar, sen et bileň ýöne şony. Diýip, hawa, näme diýýär? Eline pil ber diýen ýerlerem barmy? Ha? Eline pil berip goýberseň bolan şu. Be, sen edýäň şony eý baý baý. Bula oňarmaýarlar ony. Dogrudanmy? Gara gara häz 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 gidýär şuny, häz häz turup gidýär şony. Märekelerde erjeşip, mert bu et iýmeýär bu diýseň, ha, et iýmän oturýar pahyr. Ha, e, bu kesellep ýör, bu et iýmän ýör bu diýseň, et iýmän oturýar. Indi aýt dagy maňa, indi men iýmän oturaýyn diýip. Ana, iki dürlüsi bar eken. Ha? Neffasati fil ukatny iki dürli manysy bar eken. Hoşamat diýenem hoşamat. Hoşamat bilen sada adamlara ýamanlyk etdirýän. Sada adam da. Ha? Ýaňkyny ýerini aljak bolup başlygyny ýamanlap, meselem. Ha? Ýaňkyny ýerini aljak bolup başlygynyň ýanynda bir zatlar diýip goýberýär. Nemet goý, nemet goý. Uzun başlyk ýaman görüp galýar onuň. Ýel berip, boş gep bilen, jadyly we zeherli gep bilen. Boş gep, jadyly we zeherli gep bilen. Indi bu ikinji hylysy. Ikinji hylysy. Indi ýaňka ha? Hoşamatyň. Indi bu ikinji hylysy. Zäherläp. Zäherläp. Ýaňkyny. Hudaý saklagaý, Hudaý saklagaý. Ýerine geçjek. Mende muň ýaly dost ýok, sende hem bolmasyn diýjek. Muň ýaly dost mende ýok, senden hem bolmasyn diýip, dostundan aýyrjak. Hudaý saklagaý. Şoň üçin falagam sypdyrman okamaly ekende gepiň gysgasy, ha? Oh. Oh. El beýanu sehrun diýip hadys getiripdirler bärde. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadys bar eken. Hawa. Gep jadydyr diýip. Bir gep bilen adamy güldüribem bolar. Bir açyk gepläp otursaň aglatybam bolar eken. Ondan çykdy gep jady eken. Gepem jady bolup biler eken. Bir gep bilen adamyny güldüribem boljak eken. Ha? Ha? Bir ertekimi, anekdotmy bir zat aýtyp berip, ha? Bir gep bilen Sel köpräk gepleseň, aglak goýberýänşem mümkin. Ýagşy söz ýylany hininden çykarar, gahar gylyjy gynyndan diýip biziň atamyzyň sözleri bar eken. Ha? Aýtdy. Hop. Bäşinji aýat eken. Göripçiligiň, göribiň, göripçiligi möwjäp duran wagtyndaky, güýçlenip duran wagtyndaky şerinden pena isleýän. Öz manysy eken. Görübiň görüpçiligi möwjäp duran wagtyndaky. Möwjäp duda. Ha? Hudaý saklagaý hemmemizde, hemmemizde El cesed la yahlu anil hased. Göwre bar ýerde heset, göripçilik bar diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ýöne siz şu öz göripçiligiňiz gowy ýerlere ulanyň diýýär. Göripçiligi gowy ýere ulanmaka gypta diýen ekenler arapda. Gypta. Göripçiligi gowy ýere ulanmaklyga gypta diýen ekenler. Näme diýsem, Eý, pylan köçä daş döşäpdir. Köçe oý, palçyk geçip bolanok, daş düşetdi. E, senem eliňden gelse asfalt taşapdyr, çäge taşapdyr. Pylan bir salmaga bir neme, bir iki sany bir doska taşlady, ha? E sen bir tutalgasyny bejer. Ha? Göripçilik diýen bir adamda bar zady ondan ýitip, sende döremekligi isleýän zata göripçilik diýýär. Ondan ýitip, onda ýitsin şu zat. Sende döresin. Bu göripçilik bu. Gypta bolsa, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdany, gypta bolsa näme? Eý beýik Biribar, şu zat özüne nesip etsin, ýöne menden bir bolsun. Senden bolubersin, ondan hem bolubersin. Ha? Ha. El hasid kel mujahid ma'allah diýip hadis bar eken. Görüp adam Allah bilen uruşmagyna taýyn bolup duran adama meňzeş diýipdir. Görüp adam Allah bilen uruşmagyna taýyn bolup duran adama meňzeş. Elini çermäp, Eý, Huda, näilisiň-eý? Maslahatsyz muňa şonça döwlet berip dagy. Muňa näme gerek şonça döwlet ahyr? Atasynda ýok dagy muň ýaly döwlet. Men atamda bardy. Berseň maňa bermelidiň ahyr. Muňa dagy berip, muňa bir akylly perzent berip, biziňki ahmak. Ahyr Bir sen bir maslahatlaş men bilen berjek wagtyňda diýip. Estagfirullah. Estagfirullah. Göripçiligiň ýagşy görnüşi gupta diýip aýtdyk aga. Kişiniň zadyna göz dikmek heläketçilikdir diýipdir. El-mahsada mafsada diýip hadys bar eken. El-mahsada mafsada. Kişiniň zadyna göz dikmek heläketçilikdir diýipdir. Keçeni satsaň goňşyňa sat, baranda oturarsyň diýipdir. Keçeni goňşyňa sat, dym bolmasa indi özüňde ýok indi. Baranda oturýaň ahyr, olam peýda ahyr. Olam peýda. Ha. Indi ýet, ýetişmän galmaly. Hekaýamyzam bardy, nemem bar. İnşallah, inşallah Huda buýursa sapar aýy bitip gelýär ahyr, ha? Öňümizdäki aý dört tirkeşiň birinjisi. Hı? Kalendar bar. Şuna seretmeli senenamamyza. Haçan gutarýar, haçan başlaýar diýip. Sebebi aýdyber ahyr sen ahyr aw. Näme üçin oturşdyk goýdular sen bärde? Aýt ahyr. Aýetül Kürsüni imam A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diýedi izin aýdanok. Mene düşünmeýän şun näme üçin? Bulam izini öwrensin, özem aýtsyn ahyr. Her kim öz namazyna mührüni özi goýsun. He? Çykdym many. Bulam öwrensin, diňe hemişe imam okap beriberse, o imam okap berýär. Bunu ýatlap oturmak hökman däl diýip, he? Baryp, aýyň bugün näçesi-ka, täze aý haçan başlarka diýip, bir baryp seretseň, bir sogap. Baranyň bilen seredeniň bilen düşünmän ýene birinden sorasaň, seret goýber, men düşünmesem muňa ahyr. Ýene birinden sora, iki sogap. Hä, şoň üçin iki sogapdan galyp gitmäň diýip, aýyň başy, aýyň soňy diýip geçýän men, hä? Ulakan edip çykaryp goýduk. Hä? Dört tirkeşiň birinji aýynyň birinji gijesi, ýagny saparyň gutaran güni, saparyň gutaran güni agşam namazyndan soň, agşam sapar gutardy agşam namazy. Agşam namazyndan soň iki rekat namaz okusa, her rekatda bir Fatiha, üç Ihlas. Namazdan soňam 100 gezek salawat aýtsa, bilenini aýdybersin. Kim bilse eger-de Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin we barik we sellim bi rahmetike ya erhamer rahimin diýip 100 gezek aýtsa, soň dilese, soň dilese indi ýatda kalsa, munam aýdyp geçibereýin. Pirleriň ötken geçen alymlarymyzyň pirlerini ýazdyryp gidenleri. Eý, beýik pir şeýdip 100 100 salawatdan soň, 100 salawat. Käbir adamlaryň işi bar, derdi bar, 100 salawatdan soň turup gitjek. Yzyny okumaly zat köp muny. Şoň üçin 100 salawatdan soň ine meselem namazdan soň imam yzyna öwrülýär-de birinji salawat aýdýar. Şeýlemi? Namaz birinji salawat aýdýar. Bu diýdi ki, gyssanan adam gidibersin, namaz gutardy, möhüri goýuldy. Gyssanan adam gidibersin, derrew salawat aýdýar. Bolmasa salawat iň soňunda da ahyr. Ana, indi bu 100 salawatdan soň derrew dileg. Söýgüli gulum, ey Perwerdigar, söýgüli gulum. Gowja diňläň. Söýgüli gulum, Rahmeten lil alemin diýen Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem hormatyna, şonuň hormatyna indi salawat aýtdyň ýüz Pygamberimiz aýy girdi. Şuny orta alyp Allahdan bir zat sorasak bolupdyň. Rahmeten lil alemin diýen Muhammet aleyhisselamyň hormatyna bize jemalyňy görkez we nury Muhammeti görmeki bize nesip eýle. Diýmeli eken. Şondan soň kim zat sorajak bolsa, eger turup gitjek bolsa, sorajak zatyny şondan soň sorap bilýän eken. Ýaňky zat sorandan soň derrew ýüz salawatdan soň eý gyzda täze maşyn diýip hawa. Birinji ahyreti sorap, ahyretimizi sorap, soň yzyndan maşyny goş, jaýy goş, çagany goş, ogul, gyz Wagty bar adam yzyndan dogam edýär, 25 gezek keleme-i şehadet, Eşhedü en la ilahe illallah, ha? Soňuna çenli. 101 gezek Estagfirullahal azim. Daşary çyksak ýazylyp dur, men tizsiz geçibereýin, ha? Daşarda ýazylyp dur, kime gerek bolsa ýazyp alyp gidýär. Hawa. Bir gezek Ämene Rasulu, ha bir elhem taşlap gitdi. Bir elhem, bir Ämene Rasulu, ýedi gezek Elem Neşrah, ýaňy aýtdyk. Ýedi gezek Elem Neşrah, ýaňy aýtdyk, ha? Elem Neşrahda Falakda bir zada göwreli diýdi, Her bir gije göwrelidir bir ýaktylyka diýdi. Bir begenje, bir şatlyka diýdi. Elem Neşrahda ikisini aýtyp goýberdi Huda. Hä? Şoň üçin ýedi älem naşrak diýdi. On bir Yhlas, bir Falak, bir Nas. Subhan rabbike rabbil izzati amma ýasifunyny okap, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ruhuna, maşgalasyna, çagalaryna, aýallaryna, sahabalaryna we oňa erenlere Oňa eýereli Allaha şükür hemmemizem oňa eýerip ýörse, ha? Pirlere, öwliýalara, yhlasly müritlere, sobulara bagş etdik diýip. Aýtsaň, eger kimiň kim zynjyr tapan bolsa, wagty geldi. Şoň içinde bar. O geçen sapar aýtdyk, kim zynjyr tapan bolsa, zynjyr. O magazindäki zynjyr däl ahyr, ha? Düşünikli ahyr, zynjyr. Ýöne tapgaýmyz şony. Tapgaýmyz tap haýyş. Şu zynjyrymyzy tapaly. Bir zynjyr, bir zynjyr tapaly bir ýerlerden bir zynjyr tap. Olsun inşallah şu zynjyr bilen 50 50. 50-sini bir emellese zynjyr aňyrsyny alyp geçýär o. Ha, zynjyr bilen buksirat çekseň aňyrsyny alyp geçýär inşallah. Zynjyr 50 50 o. Belkim 70-e 30 bolar. Zynjyrda ýok bolsa. Hı? Bir zynjyrymyz bu zynjyryny düşünmedikler sorabalar düşünenlerden. Ha, zynjyr. O, Peygamberimize barýan zynjyr. Peygamberimize barýan zynjyr. Oh, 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 oh. oh. Ha? Daňdan oturyp, ýa zynjyry sanasa. Daňdan oturyp, ýa zynjyry sanap sanap bir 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 hezil ýerini aýtyp goýaryn. Oturyp oturyp Pyran ustazym, ustazymda. Ustazy pylan, ustazyň ustazy pylan, ustazyň ustazy pylan, ustazyň ustazy pylan. Oň ustazam Abu Bekir Syddyk, oň ustazam Pygamberimiz diýseň senem ustaň boldy ahyr. Pygamberimiz senem ustaň boldy. Edi aňyrsynam geçip bilseň, ah. Pygamberimiz ustazy kim? Jebraýyl. Jebraýylyňky Mekaýyl, Mekaýylyňky Israfyl, ana gitdi. Ah. Birinji gijesinde kimde kim gusul alsa. Gusul alsa. Gusul alsa, indi giçde. Hawa. Her dürli gusul düşünikli. Hawa. Gusul alsa. Niýetinde Niýetinde indi biraz tapawutly eken niýetinde. Meni görüp duran kirler üçin men görüp duran kirlerim üçin niýet etdim, eý beýik Biribar, sen maňa görünmeýän kirlerden içimdäki, dünýämdäki, dinimdäki kirlerden Pygamberi sallallahu aleyhi ve sellem hormatyna meni halas et diýip soramaly eken. Gara, uly zat aýtdy. Görüp duran zatlara men ýuwdum. Kirlerim, görünip duran ýerlerim-ä ýuwdum. Görünmän duran ýerlerim, içimdäki, kalbymdaky kirlerimem bar ahyr. Eý, seni bir gün görerin diýip ýören kirlerimem bar ahyr. Hudaý saklasyn. Içimdäki görünmän duran kirlerimi Dünýämdaky, dünýama, dünýama degişli kirlerimem bar. Käbir zatlarym bar, taşlap bilmän ýörün. Ha, düşünikli, Käbir endiklerim bar, taşlap bilmän ýörün. Özüň bilýäň, olara bildirip oturma, eý beýik biri bar. Şu menden şuny bir aýyrt goýber. Dinimdäki, dünýämdäki kirlerden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hormatyna meni halas et diýip. Geçmän kaldyk. Kimde kim gusul alan bolsa iki rekat namaz kulya ihlas bilen. Hawa. Edepleri elhamdülillah edepleri indi indi bärsi edep etseň sogap etmeseň günäsi ýok. Ýöne etseň sogap agyr. Hawa. Elhamdülillahny günde 100 gezek günde 100 gezek ta 18-nji çisla çenli sypdyrma. Sypdyrma on sekizinji çisla çenli. Günde oňarmasaň diýe birinji çislasy, on ikinji çislasy, on sekizinji çislasy. On sekizi, on sekizem bar eken, tesmiye diýen güni bar eken. Rabbil evvel dört tirkeşiň birinjisini on sekizi tesmiye diýen atlandyrmak, atlamak, atlandyrmak. Näme üçinligini oýlap taparsyňyz. Näme üçin on sekizi bu? Oýlap taparsyňyz. Öýe iş, indi sabah. Ha. Salawat şerif oňarsaň günde 500-den. Oňarmasaň, oňarmasaň 18 günüň içinde 500 bolsaň dym bolmasa. Indi uýata 18 günde 500 etseň uýatda indi 500 bolmaly da. Elhamdülillah Adam atanyň dilegi eken. Adam atanyň dilegleriniň içinde bar eken. Elhamdülillah Allaha şükür diýip. Allaha şükür. Kimde kim ýedi elhemi tapaýsa, ýedi elhem diýen bir dileg bar, ýedi elhem diýen. 40 gezek rysky bereketlenjek eken. Be. 40 gezek. Adam atamyz dilegi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ala külli hal sivel küfri ve zalal diýen eken. Elhamdülillahi ala külli hal, sivel küfri ve zalal. Eý Huda, hemme ýagdaýyňa şükür. Berip goýan zatyňa şükür. Sag bolsamam şükür, kesel bolsamam şükür. Baý bolsamam, garyp bolsamam şükür. Daýaw bolsamam, ejiz bolsamam şükür. Gepiň gysgasy, öňümde tort dursam şükür, çörek dursam şükür. Hemme zada şükür. Ýöne bir zata şükürüm ýok meni. Günalaryma şükür edijilerden etme, eý Huda. Çykdym many. Ýöne günalaryma şükür edijilerden etme, eý Huda diýen eken. Adam aleyhisselam ýalňyş goýdy ahyr. Ha? Siwel küfri we zalal. Günalaryma bir ýalňyşlaryma şükür edijilerden etme. Hudaý saklagyzy ýalňyş goýup bilýäs. Ýöne şuňa öwreniş gitmeli-de. Hä? Şuňa bir öwrenişip gitme. Ýalňyşy bir edýäň başynda etip bilmän durup edýäň. Eý, neme ediberseňiz, kim görüp duran, nätdiň muny alsaň aý. Diýse, eý, görkezmen, hop. Gitdi. Soň indik sapar, indik sapar, indik sapar. Ha? Günahlarına şükür edenlerden etme meni, ey Huda diýip dileg etmeli eken. Hı? Üçünji gün okamaly namazy. Aýaň aýtdyk, daşarda ýazylyp dur. 4 rekat. Hawa. En'am suresini başarjak adamlar En'am suresini 18 günüň içinde okamaly eken. 18 günüň içinde En'am suresini okamaly kim başarsa. Kim başarmasa dym bolmaz diýen 18 günüň içinde 3 aýatyny başyndan. 18 günde 3 aýatyny. 18 günde 3 aýatyny, başyndan 3 aýatyny. Indi aňyrsyny bilmedim indi. 18 günde 18 günde başyndan 3 aýatyny. Haryplasaňam gutarsa boljak edi. Haryplasaňam gutarsa boljak. Birini ýanyna haýyş etseňem günde bir bir sözüni aýtyp goýber maňa diýseňem gutarsa boljak. Näme üçin En'am suresi başga sure ýokmy? Diýse, En'am suresini okan adama 70 müň perişde salawat salam aýdyp onuň peýdasyny iberip durjak eken. 70 müň perişde oň şotuna salawat salamyny iberip durjak eken. 70 müň perişde o. Perişde hem salawat aýtsa kemisiz aýdýar, däl? Ha. Indi bagyşlarsyňyz, bir gowy hekaýasy bardy. Indiki sapara galdy, Huda bolsa. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Bu ýerde eşden mesele mesaillerimizi sogap dören bolsa bagş etdik öňinçä Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme. Ondan hem galyberse öten geçenlerimize kime Kur'an okumaka borçlu bolýan bolsa barçasyna bagş etdik. Kimin bizde haky bolýan bolsa barçasyna bagş etdik. Ey Huda beýik biri bar. Şu wagzyň, şu Kur'anyň okulan Falak suresini İbrahimden 40-njy 41-nji aýatlaryna hak hormaty. Günälerimiz bagyşly gör. Diňe biziňkini däl, ymmaty Muhammediňkinem bagyşla. Günälerimizi bagyşlap, jennetiňe girizip, didaryňy bize hem görkezigör. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme laýyk ymmat bolup, onuň gämisine münüp, baýdakyň aşakynda durýan bendeleriňden bizem eýleý gör, eý Huda. Şu eden dileglerimiz hormatyna bu dünýäde Bize göterip bilmeýän belalary ibere görme. Göterip bilmeýän synaglary ibere görme. Beren synaglaryňdan geçip, sylaglara ýetýän bendeleriňden eýle, eý Huda. Eý Huda, beladan, beterden, howpdan, hatardan, görner görmez jemi äpet külpetinden Alla öz penaňda özüňi saklaý gör. Ýaňy aýtdyk, gynanyp ýörenleriň Alla gynanjyny aýryp taşlagaý. Tezrak ýagtylyka çykgaý. Kesellere şypany Allaň özi bergeý, tizrak şypasyna ýetgeý, eý Huda. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzende perzentini Allaň özi ata etsin, perzentlerimizi akylly, huşly, ilmi, idrakly, bagtly, saadatly etsin. Okuwa gidenlerem sag-aman gelgeý. Hawa, diplomlaryny alyp halkymyza bir peýdaly bolgaý, eý Huda beýik biri bar. Hawa, gulluka gidenlerem sag-aman adabraý, izzet, hormat bilen gelgeý. Eý Huda beýik Biribar hiç haçan hiç haçan ýurtumuza bela beter howp hatar iberme eý Huda. Prezidentimizem jany sag başy dik bolsun. Hemişe şuň ýaly halkyň üçin tutýan tutumly işleri rywajly bolgaý. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Hany prezidentimize halkymyza bir dilek kany. Ýunus eke. Allah subhanahu taala imamymyzyň aýtgan tilekleriniň hemmesi ijabat bolsun. Ýurtumyza tynçlyk, başymyza adalat, gije-gündiz halk üçin.